Ýollaşyňyz any? Ýoluşymyň işi gatykänne doktor wagty ýogam. Oglum, bar sen biraz daşyna garaş, häzir ejeňem barýa. Doktor gowlukmy? Ýollaşyňyz any? Men bile geliň diýipdime? Ýoluşymyň işi gatykänne doktor wagty ýogam. Çağız şenem wagty ýokmy? Şol çağız üçin işleýär-de doktor siz näme mesele bolsa maňa aýdyň, näme çykdaýjysy bar bolsa da arkaýyn maňa aýdaýyn. Gowluk dälmi doktor? Oo. Oglum, bar sen biraz daşyna garaş, häzir ejeňem barýa. Doktor gowlukmy? Gowy çağanyň ýagdaýy gowy. Gowy bolsa näme üçin işdäsi ýok? Sysy pes. Gürleşesi gelenok biz bilen. Çağanyňda atene mehri eten o. Haçan soňky ýyllar çağanyň bilen bile oturup gürleşip gördüňiz? Iň bolmany, haçan soňky ýyllar bile oturup oýnadyňyz? Ay iş alada kenne doktor. Onsoňa meýde kömekçi gyýdy. O näme gerek bolsa hemme zat edişdirýär, özü näme ýesi gelse, gidesi gelse alyp gidýär. O çağamyz näme islese edýär, gidesi gelen ýere alyp gidýär, näme ýesi gelse alyp berýär. Ha. Ýani gynansaňam çağanyňda kömekçi gyýdyň däle. Ejesiniň kakasynyň mehri gerek. O sizi küýse. Sizem ünseriňiz okuň çağany öz için alýar. Öýköleýär. Çağan size mätäş döwrüm geçer gider, ýöne wagtyna mehri ünsärmeseňiz, soň siz oň mehrine zar wagtyňyz size de kömekçi gyýyp eder. Oglum, men bugün işe gidemok. Häzir kakanyň gelýär. Çyndanamy? Hawa, ondan üç bolup çık, nereye gideli? Ev içmäne gidelimi ya? Parka gidelimi aýlanmana? Ya da öýe gidip bir daha çık görelimi? İkiňiz ýanynda bolsaňyz nirasam bolýar? Bolýar oglum.